Salam mehriban dostlar. Bugünkü videomda sizler bilen kitap okumak peydaları ve kitap okumak endigi ne edip östürmeli sizlere şu arada aytmakçı. Videomda başlamadan önce kanalımıza qoşulup dostlarınız bilen paylaşmayı unutma. Tayinmin. Onda elinize çayınızı, kofanızı alıyınız ve meldin diyelim. Anını başlayalım. Bilýäňiz, kitap okumak peydaları hiç açan sanymak bilen gutarmaýar. Sağlığa ve şahsi ötüşe ägert uly peydaları vardır. Ve kitap okumak sağlık için köp ilmi gözlüklere esaslanýar. Kitap okumak sizi başka bir adama öwürýär, dünýäňizi ütketýär ve sizi akıl taýdan başka bir adama öwürýär. Kitap okugaňyzda aklınız has ýetileşýär, beyniňiziň güýji artýar. Bundan başka da tükeniksiz öğrenecek malumatlarınız bilen barıp bilmeyecek yerlerinize bararsanız ve tanışıp bilmeyecek adamlarınız bilen tanışıp durmuşunuzda barıp bilmeyecek yerlerinize bararsanız. Sebebi bilim hemme zat. Bilim bilen adatça yaşap bilmeyecek durmuşunuza yetip bilersiniz. Sağlık ve şahsi ösüş nuktay nazarından kitap okumanın peydaları. Bir, aklınızı ulaştırıyor. Kitap okumak, akıl sağlığı için diysen mühimdir. Okulyan sözlerinizi hikaya cemlemek, beynini harekete getiriyor. Şu neçeli geçirilen gözlüklerde kitap okumak, adamı has akıllı edýänligi, görkezden berk neticeler paylaşıyor. 2009 yılda geçirilen gözlük, okumak beynimizde täze ak maddaların dönemine sebep bolýanlygyny ýüze çıkardı. Ak madda öğrenmekte ve akıl hastalığının ulu rol oynayar. Okumak, adamın durmuşundaki kençilikleri yüze çıkarmak ve onları çözmekte has ökdedýär. Sebebi, şertleri has gowy seljermek ve tankik pikirelmek ukuyunu östürýär. 2. Söz baylığınız baylaştırýar. Okumak adamın söz baylığının giňelýänligine hiç şüphe yoktur. Sebebi okuyarkanız, bir yerinin çıkışını dinläningizde sözlerinize has köp üns berip bilersiniz. Has giň söz baylygy awtorlar we gürlejiler üçin mühimdir. Eger blogging ya da aydym sözler ýazan bolsaňyz, söz baylygy sizleri işiňizde bir adım öňetýär. Bundan başka da daşarýor dilini östürmekde okumak gaty mühimdir. Dinlemek arkaly sözleriň aýdyşyny gulaşdyryňyzda, okumak arkaly grammatikany we täze sözleri öwrenirsiňiz. Bundan başka da sözleriň dürli manilerini dürli sözlerde öwrenirsiňiz. 3. Stresi azalýar. Stres bizim döwrümizin en uly meselelerinin biridir. Esasen uzak wagtda strese sedebar bolmak sağlyga gatyly ziýanlydyr. Beýlik tarapdan kitap okumak gün tertibinizden ve häzirki döwürden uzaklaşyp problemalaryňyzy we baştan geçirýän stresiňizi azaldar. Gözlegleriň netijelerine göre okumak stresi 68 götürüm azaldýanlygy aýdylýar. David Lewis'in pikiriçe, ýürek urmasyny haýallatmak ve mıysalaryň dartylmagyny aýyrmak üçin bari 6 minutluk okumak yeterlikdir. 4. Bilýän zatlaryňyz köpeler. Bilim durmuşuňyzdaky iň möhüm zatlaryň biridir. Ve okuýarkaňyz täze maglumatlara eýe bolarsyňyz we beyniňiz täze zatlary öwrenýändir. Alýan her täze maglumatyňyz durmuşuňyzda has köp artykmaçlyk gazanmaga mümkinçilik berýär. Çağalar terbiýelemek, telekeçilik kurmak ve agyr durmuşda diri galmak ve başka da köp mühim zatlar diňe bilim bilen gazanyp bolýar. Kitap ya da jurnal okulyan zatlaryň hemmesi size täze bilim goşar. 5. Ýadkeşligi güýçlendirýär. Köp adam adresleri, telefon nomerleri, adlary ýatda saklamakda kynçylyk çekýärler. Ýöne izigderil okumak uly ýat ukuyuny berýär. Sebebi kitap okuanyňda dürli gahrmanlary, hekaýeleri we jikmejikleri ýada salmaly bolýarsyňyz. Mudamy hemme zat ýatda saklamagy synaşmak ýadyňyzy güýçlendirýär. Şeýlelik bilen täze ýat beyninde täze nerw baglanşyklary, sinapslar döredýär we bar bolalary güýçlendirýär. 6. Konsentrasiýany ýokarlandyrýar. Häzirki wagtda adamlaryň köpsi bir wagtda köp iş etjek bolýarlar. Instagram, Facebook hesaplaryna gözegçilik edýärkä, şol wagtyň özüne telewizor dolandyrmaga çalışýarlar. Kimdir biri bilen söhbet edýärken, bir işdi işleýärken, kellesindäki başga zatlar sebebi ol işe ünsün jemläp bilmeýärler. Şeýle de bolsa, özüňiz bir kitap üçindireňizde, ähli ünsüňizi bu kitaby gönükdirýärsiňiz. Uly konsentre isleyen bir işten 15-20 minutluk kitap okumak sizlere gatyly peýdasy bolar. 8. Rahat yatmaňyza kömek eder.
Kino görmek ya da internete girmek yerine yatmazdan ol kitap okumak size has rahat uklamağa kömek eder. Sebebi kitaplar elektron encamları ýaly ışık berip gözüňizi ýadatmaýar. Telefon gündelik durmuşymyzda iň köp duçar bolan zatlarymyzyň biri bolan soň, ondan uzaklaşıp bir näçe sahypa kitap okumak rahat ýaşamagymyza, rahat uklamagymyza kömek eder. Bu tema boýunça geçirilen gözlegler uykudan öň döredilen endik bedene uykunyň gelýänligini habar berýär. 9. Depressiýany ýeňleşdirýär. Elbette depressiýanyň elbet bolan wagty dermanlar zerur bolup biler. Şeýle de bolsa kitap okumak depressiýany ýeňleşdirmek bilen stresi azaltmaga kömek eder. Ýewropanyň käbir universitetleri, Turin Üniversitesi, Groningen Üniversitesi tarapyndan geçirilen gözleg okumak becerisini alýan näsaglar depressiýaga garşy has ansat görüşýändigini görkezýär. 10. Hyýal güýjüňizi artdyrýar. Kitap okuýarkaňyz wakalar we gahrymanlar sizin hyýaly günüňizde bolar. Bu bolsa beyniňizi o tarafa dogry höweslendirmäge mümkinçilik berýär. Kitapdaky yerleri göz getirersiňiz we adamlaryň nähili boljakdygyny suratlandyrarsyňız. Kitabı tamamlaňyzda hyýalyňyzda o kitabyň dünýäsi peýda bolar. 11. Duýgudaşlyk ukybyny oglandyrýar. Esasanan toslama kitaplar okuyanlar gahrymanlaryň özüni alyp barşyny çaklamakda ve duýgularyna düşünmekde üstünlük kazanýarlar. Toronto ve Harvard Üniversitesi'nin gözlegleri çeper edebiýaty okuyanlaryň adamlaryň gözlerinden duýgularyny düşünmekde ve wakalaryň beýleki adamlaryň bakışyndan seretmekden has gowdugyny görkezýär. 12. Alzheimer töwekelçiliğini peselder. Kitap okumak beyni işlemegine mecbur edýär. Beyniniň işçen bolmagy onuň güýjüni ýitirmeginiň öňüni alýar. Gözleg netijesine görä beynimizdäki hereketsizlik Alzheimer'in ösmegine kömek edýär. Kitap okumak we kuşda oynamak ýaly işler bilen meşgul bolýanlaryň Alzheimer keseliniň döremek howpy 2,5 esse azlygy aýdyldy. 13. Girişimli bolmaňyza kömek edýär. Ýa-da okumaň sosial endikleri ýokarlandyrýanyny görkezden köp gözlegler bardyr. Kitap okuyanlar, okumayanlara garanyňda beden dilini ve anlatmagy has ýokarydyr. 14. Bagtlylygy artdyrýar. Kitap okumaň özü bir güýmenje zatdyr. Romanlardan şahsy ötüşe, terjime haldan başlap ilmi kitaplara şelli, sizi hükmen kızıklandıracak ve bilesi gelciliğiniz dörecek kitap tap bilersiniz. Booktrust tarafından 2013 yılda geçirilen gözlük, kitap okuyanların durmuşlarından has kanagatlanýandyklaryny, bagtly we edýän işlerine has köp baha berýändiklerini görkezýär. Hemmämizde bir sorag bardyr. Kitap okumak endigini nädip östürip bolar? Indi kitap okumak peýdalaryndan hemmämiz habarymyz bar, dogry dälmi? Bir tarapyňyz kitap okumak isleýän bolsa we nädip etmelidigini bilmeýän bolsaňyz dogry ýerdesiňiz. Öňkü şowsuz synaşyklaryňyzy ýadyňyzdan çykaryň. Uludan demiňizi alyň we oturuň. Bu ýerde hemmämiz bilelikde kitap okumak endigi nädip östürip bolar diýen soraga jogap tapýas. Taýyn men. Damam öýleýin onu soňaşdaly. Hanny başdaly. Birinji ince kitaplardan başlan. Galın kitaplar watal adamın gözünü korkutup bilýändir. Şol sebäpden sizlerin gözleriňizi korkutmayan ince kitaplardan başlamaňyzy maslahat berýän. 2. Öz gyzyklanmalaryňyza görä kitap saýla. Sizi gyzyklandyrmayan kitaplar sizi kitap okumaktan soğudup biler. Ýada bolmak, okumaktan lezzet almaga we şeýlelik bilen endik edilmäge täsir berýär. Öz gyzyklanmalaryňyza laýyk kitaplara saýlamak üçin tomoşa etmekden lezzet alýan filmleriň görünüşlerine görä karar berip bilersiňiz. Misal üçin, tarih dokumental filmlerini tomoşa etmek isteseňiz, tarihi gözle kitaplarını saýlap bilersiňiz. Ilmi fantastik filmleri, ilmi fantastik kitapları halayan olsanız ya da korkulu filmler halayan olsanız korkunç edebiýatdan kitap saýlap bilersiňiz. Karar bereňizden sonra okuyucuların bloglarından ve programmalardaki tesvirlerden kitapların temasını, stilini ve negatif tankik nokotlarını öğrenip bilersiňiz. 3. Okumagyň sanawyny düzüň.
okuyucuların düşündürüşleri bilen haysi kitaplar okumalıdığını kesitleringizden soň okumak isteyen kitaplarınızın sanawyny düzüp bilersiniz. Bunun için meselen ben öz kitaplarımda künjöklerinde belli bir sanlar goýýan. Şoňa göre izigderle okumama dowam etdiren. Ve siz bunun için bir depter ýa-da elmydama ýanynızda bolan telefon programmalaryny ulanyp bilersiniz. Bu programmalaryň kömegi bilen okumak isteyen kitaplarınızın sanawyny düzüp, oňa göre kitaplarını saylap okap bilersiniz. Ve bu da kitap okumak höwesinizi artdyrýandyr, muny berip belli. 4. Okuyan yerlerinizi kesitleň. Günde näçe sahypa okamalydygyny kesitleň. Metroda, awtobusda, kafelerde, durly yerlerde kitap okuyanların köpsini görýärsiňiz. Ýöne munun üçin ilki bilen özüňizi östürmeli ve kitap okuyarka ünsü jemlemeli. Ýogsam ünsüňiz ansatlyk bilen sowulup biler ve bu okuyan zadyňyza düşünmeýärsiňiz ýa-da kitaplardan daşlaşarsyňyz. Şol sebäple öňüňizde telewizor ýarly durly yerlerde aklyňyzyň başga ýere gitmegine sebäp bolýan enjamlar öçürüp okumaga başlamaly. İsteseňiz kitaphanalary we açyk meýdanlary ulanyp bilersiňiz. Ady üstünde, endik, muny izigderli etmeli bolýarsyňyz. Şonuň üçin etmeli zatlaryňyzyň biri günde näçe sahypa okumalydygyňyzy kesgitlemek. Munun üçin 10 sahypadan başlamak gaty başlanmışdyr. Mundan başga da ýanyňyz bilen kitap alyp, amatly wagt we ýere tapsaňyz, meýilleşdirdiňizden has köp okap bilersiňiz. 5. Okumak üçin okumaň. Zerur bolsa başga kitaba geçin. Diňe tesirlerini okaňyzda o kitap siziň üçin gerekli bolup biler. Okap başlaňyzda sizi gynandyryp biler. Gynansak da garaýşyňyz ýaly çykmaz. Kitaplary lezzetsiz okumaga synaşmak. Ýagny okumak üçin okumak hem içe sınç tejribe döredip biler. Çözüw, amatly däl kitabyňyzy taşlap, amatly kitaba başlamakdyr. Galibertede her kitap sizi özüne çekmez. Esasy zat okuyan kitabyňyzyň dünýäsine girmek. 6. Bahanalara hiç açan boyuna gaýma. Okumak isteyen kitaplarımın sanawyny düzdüm ve o kitapları almaga pulum yok. Bunun ýaly sebäplerim aslında yeňip boljakdygyny bilmelisiniz. Online kitap dükkanlarındaki arzanladyşlary izarlamak, kitap yarmarkalarında sowda etmek ýa-da ikinci el kitapları almak sizin için elliterli bahalara gelip biler. Bundan başka da okumak isteyen kitaplarınızı kitaphanalardan alıp ýa-da dostlaryňyzdan qarz alıp okap bilersiniz. Esasy diňe sizin isleňiz gerek. 7. Iň möhimi hiç açan bes etmezlikdir. Bir endigi taşlamak ve endig edinmek pikir edişiňiz ýaly ansatly bolmany biler. Ýöne hiç açan ýüze urmeli dälsiňiz. Bu endik edinmäge kömek etjek iň möhim nokatdyr. Bu ýerde bir näçe gün synaşyp görmek wagt gürrüň eden zok. Kitap okumayan wagtyňyz durmuşyňyzda bir zadyň kemligini duymaklaryňyz barada aýtjar. Dogry kitaplary saylap, kitaplary okumakdan lezzet alyp, okumak endigini gazanyp öz durmuşyňyzy üýtgedip bilersiňiz.